Balkan vilayet merkezi Balkanava şäherine gurulan Altyn Nur zamany hususy karhanasynyň kömelegiň dürli görnüşlerini ösürip ýetişdirýän ýyldysxanasyna şu günler bitirilýän işler döwrüň ösen talaplaryna dolu laýyk gelýänligi bilen tapawutlanýar. Ýakynda karhanaň ýyldysxanasyna el kömeleklerini ýygnamaklygyň güýz we gyş mewsümine badalga berildi. El kömeleklerini ýylyň islenlik pasyny ösürip ýetişdirmek üçin daşary ýurtlardan satyn alynan iň bir kämil tehnologiýalary bilen bir kemsiz enzamlaşdyrylan bu ýyldysxanada zerur bolan agrotehnika işleriň ähleti diýen ýaly awtomatlaşdyrylan usully amala aşyrylýar. Häzirki wagtda bu ýyldysxanada ekeniň bol hasyl berýän iki görnüşini ösürip ýetişdirmek üstünlikli ýola goýuldy. Bu orada dünýäniň öňdewarjy tejribeleri iskin öwrenilip ýetişdirilen ekologiýa babatda araçsalygy bilen tapawutlanýan kömekleriň günnelik ýygnalýan hasyllary şuňlar ýurdumyzyň ähli künjeklerini hereket edýän sowda bölümlerini terligi bilen uradyrýar. Ýyldysxanada sarp edijileriň istekleri iskin öwrenilip ýygnalyp alynýan kömelik hasylynyň belli bir möçberini konserwirlenen görnüşde taýýarlamaklygyň üstünlikli ýola goýulanlygyny aýratyn nyktamak gerek. Ýyldysxanada taýýarlanýan ter kömeleklerini we ýürüýte gaplary gaplanan kömelek önümlerini geljekde daşarky wagtlara çykarmak babatynda da degişli işler alınıp barylýar. Pähim paýhas ummany magtumaly Praga ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine besleýän Altyn Nur zamany hususy karhanasynyň hünärmenleri döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hem de arkadaly gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.